Salowmalikim watandaşlar. Kommentariýada okadym, sesiňiz bilen edebiljek zadyňyz ýok diýip ýazylypdyr. Biziň sesimizden gorkunjyňda dämi siz titräp ölüşip dursuňyz? Biz sesimizi çykaranymyz üçin dämi arkamyzdaky galanlara azar berýäňiz? Biziň sesimiziň çykmagyndan dämi siz gorkýaňyz? Biz sesimiz bilen edebiljek zadymyz ýok bolsa näme üçin içeri dykýaňyz, hä? Näme üçin adamlara azar berýäňiz? Näme sebäpden? Sebäbi siziň edýän jenaýatlaryňyz orta çykýar o dämi? Biz eger sesimizi çykarsak dünýä biler, dünýä eşder biziň görýän zulumymyzy. Şondan gorkýaňyz hawa dämi? Gorkuň, gorkuň. Sesimizden gorkuň. Entek köp zatdan gorkarsyňyz. Bu bir başlangyçdyr. Bu entek biziň sesimiziň başlangyjydyr. Ynanýan hemmäňem sesi çykjagyna. Eger siz olar ýaly kommentariý ýazsaňyz bilen biz sessiz sessiz oturarys öýdüp pikirem etmäň. Siziň o ýazýan zatlaryňyz bilen hasam biz güýç alarys. Siz bizi aşaga çekjek bolmaň, çekibilmersiňiz. Ýyllardyr bize sessiz ýaşamagymyzy aýdan siz dämi? Hä? Size seslenýän. Bizi gorkuzyp ýaşadanlara seslenýän. Polisiýa işgärlerine seslenýän. Siz biziň sesimizden gorkmaýaňyzmy? Gorkmaýan bolsaňyz näme üçin içerde müňlerce ýönekeý ýerden içerde ýatan watandaşlarymyz bar. Näme sebäpden olary içerik dykdyňyz? Näme üçin olar içerde ýatyr? Näme üçin çykybilenoklar? Sesini çykaranlary üçinmi? Watan dönügi boldumy? Dönük diýibem ýazypdyrlar. Dönük sizsiňiz siz. Watany, ýurdumyzy şu güllere getiren sizsiňiz. Biz sesimizi çykarmadygymyz üçin bizi eden etdiligi gidip dur şu wagt Türkmenistanda. Türkmenistanda ýaşara zat goýmadyňyz siz. Türkmenistanda ýaşara zat goýmadyňyz. Türkmenistany nädip aýtsam kem? Açyk türme etip goýduňyz o taýyny. Açyk arassa howa türmesi etip goýduňyz siz o taýyny. Türme o taýy. Başga-da hiç zat. Ne adamlaň swobodny ýaşap bilmäge haky bar, ne sesini çykaryp bilmäge haky bar. Hemme kişi gorkunjyny näme etjegini bilenok. Türkmenistana kamera çekildi bolup geçen zatlary aýdylyp geçildi diýip dämi siz azar berip içeri dykdyňyz aýal gyzlarymyzy. Eger watandaşlar sizem oýlaýan bolsaňyz biz sesimiz bilen edebiljek zadymyz ýok diýip oýlaýan bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Bu hemme zadyň bir başlangyjydyr. Biziň sesimiz halkyň sesi. Biz halk diýmekdir. Biz öz hakymyzy isleýäs. Zalymyň garşysynda sessiz galan dilsiz şeýtandyr diýipdirler. Şony ýadyňyzdan çykarmaň. Bu ýönekeý ýerden aýdylan bir söz däldir. Hemmäňiz eliňize telefonyňyzy alyň, sesiňiz çykdygyndan öz durmuşyňyzdaky bolup geçen wakalary aýdyň. Wideo çekiň, paýlaşyň. Paýlaşmak kyn zat däl. Sapar aga Halmyrat agaň geçmiş wideolaryndan wideorolikleri bardyr. Şo taýda öz nomerlaram ýazylgy durandyr. Öz nomerlarynam paýlaşandyrlar. Kyn zat däl hiç hili. Hemmäňiz öz çувствolaryňyzy paýlaşyň hökman ýagdaýda. Öz başyňyzdan bolup geçen wakalary aýdyň. Aýdyň sessiz galmaň. Bu güne çenli biz sessiz galanymyz üçin biziň başymyza şu wagtky bolup geçip duran zatlar gelip duranlar. Biz sessiz galanymyz üçin öz watanymyzdan aýrydyrys. Biz sessiz galanymyz üçin öz çagalarymyzdan aýrydyrys. Adamlar, sessiz galmalyň. Bu bolup geçýän zatlara sessiz galmalyň. Bu biziň birinji ädimimizdir. Nesip bolsa, buň soňy geler. Ynanýan. Hemmäňize ynanýan. Sag boluň sag-aman oturyň meni diňläniňiz üçin köp köp sag boluň. Kommentariý ýazmagam ýatdan çykarmaň, laýk goýmagy ýatdan çykarmaň sag boluň.